Assalamu alaykum Türkmen portal web saytymyzyň mehriban tomuşçylary. Bilesin gelýär gepleşigimiziň geçen sanyna elbetde biz size kommentariýalarda öz pikirlerinizi beýan etmeyi tapşyrdyk. Sizden piramidalar hakda gurrun bermegi bizden haýyş etdiňiz. Bizem siziň bu haýyşyňyzy nazarda tutup ýörüýte gepleşip taýýarladyk mehribanlar. Bugün biz size piramidalar hakynda gurrun berýär. Başlaýk. Dünýäde iň gadymy, sirli binalaryň biri Misirde ýerleşen piramidalardyr. Olar dünýäniň gadymy 7 täsirliginiň biri. Şol 7 täsirligiň içinde 2 tek piramidalar ýykylyp ýumrulman biziň döwrümizde çeýlem gelip ýetdi dostlar. Piramidalar nädip kiçtat bolman şunu soýulduryp bildiler. Olar nädip näme üçin gurulypdyr? Bu binalaryň içinde nämeler ýerleşýär? Ine şu sowalyň ähletynyň jogaby adaty bolşýaly biziň gepleşigimiz. Ilki bilen gelin gyzykly sowaly jogap berelim. Piramidalar näçe ýaşynda? Bu ýerde anyk maglumat ýok. Tahminan aýtsaň alymlaryň bir topary olara 4,5 ýaşan 4,5 müň ýyl ýaş berýär. Ýene bir topary bolsa piramidalaryň ýaşyny ondan ulrak diýip ataplar. Bu döňe getirip görüň mehribanlar. Gadymy Şa Denani Kleopatraň ýaşan ýyllary piramidalar gurulan ýyllar bilen deňeşdirilenip biziň döwrümizde has bolýar. Düşündürip bildimmi? Yani piramida ondan öň gurulan. Piramidalar gurulan döwri ýeriň ýüzünde mamantlar aýlanyp ýören eken. Ýöne mamantlaryň birim elbetde galmanlar piramidalar bolsa keniden tuwelemek dur. Piramidalaryň içinde iň ulusy Keopsň piramidasy, ol beýlik piramidalar bilen Kairyň gapdalyna, Giza düzlügünde Nil derýasynyň çip kenaryna ýerleşýär. Bu piramida tahminan biziň eýýamyzdan öňki 2055-nji ýylda gurulypdyr. Oňa beýik piramida da diýilýär. Onuň öz sebebi bar. Ençeme asaryň dowamynda Keopsň piramidasy dünýäde iň uly desga bolupdyr. Ol göz köni demir gadyga bakıpdyr. Bary ýogy 3,6 gradus net hakyklygy bar. Ýöne müň ýyllyklaryň dowamynda ýeriň polislaryny çala tüýşelligini gödüňünde tutsaň, onu ol gatly bir takyk gurulypdyr diýip aýdyp bilerse, soň tüýşen bolmakman. Bu piramida Greenwich'däki Şalyk obserwatoriýasyndan dogry ýerleşipdir. Onuň agramy bolsa tahminan 6 milyon tonna deň, 6 milyon tonna. Dünýäde ondan agyrdyň 2 sanjyk desga bar. Olaryň biri Beýik Ýygy diýwary, hemde Ýantsy derýasynyň üstünden geçen 3 çölge bendi. Keopsň piramidasynyň boýy tahminan 140 metre ýetýär. Ödem gurulan wagty ol hasam beýik eken. Onuň fundamentining meýdany bolsa 5,4 tahminan 5,5 hektara deň. Bu piramida tas 3900 ýyl dünýäde iň beýik bina hasaplanýar. Diňe biziň eýýamyzyň 14-nji asyrynda gurulan Lincoln ibadathanasy birinçiligi bu piramidadan almagy başarýar. Piramidalaryň daş bloklarynyň hersining agramy ünsüriň ortaça 2,5 tonna deň. Biri 2,5 tonna. Iň agyry bolsa 35 tonna töweregi iň ulusy. Şu ýerde iň esasy hemem iň gyzykly sowal ýüze çykýar. Misirliler beýle piramidalary ilkinji nowatda näme üçin, soňam nädip gurupdyrlar? Onda da 4-5 müň ýyl mundan olur. Bu barada her kimin bir çaklamasy bardyr. Her kimin öz çaklamasyny ortaga atýar. Alymlar piramidalary gadymy firavonlaryň gubury muni gurupdyrlar diýerler. Meselem iň beýik piramida Keops adly firavonyň 4-nji neweresiniň gubury bolanyny üçin Keopsň piramidasy diýip häzir wagtda atlanýar. Onuň üçin 3 tane mazarlara variant hemem ondan gaýdan geçerliler tapylypdyr. Alymlar ýene bir topary piramidalaryň gadymy astronomlaryň laboratoriýasy ekenini çaklamalar ortaga atýar. Olaryň içinde geçerligileriň hersi asmannaky bir uly ýylda tarap çekilipdir. Fantastikany halaýarlar bolsa içimizde. Yani elbetde piramidalaryň hemmesini gadymy döwürlerde başga planetalar gurupdyrlar diýip atýarlar. Anılmazak zat ýaly bolan çyndanam olaryň içindäki mazarlardan faraonlaryň hiç biri tapylmady. Keopsň piramidasynyň ne daşyndan ne içinde hiç hili surat ýa-da hieroglif diýilen ýok. Ondan bu çaklamalar haýsyna inanjagyny dogry bir de elbette bilemdik. Şeýle pikir eden adamlaryň birim Nikola Tesla. Onuň pikirçe piramidalar faraonlaryň gubury bolmandyr. Olary aslında Misirliler oýlap tapmandyr diýerler. Adamlar Giza gelip şol ýerde ýaşap başlarlaryny eýýän piramidalar duran eken diýerler. Ondan Misirliler bu desgalaryň goşdurulmagyny görüpdirlerden olary içine surat çekip onuň mazarlar güýmek başlapdyrlar diýip Tesla pikir ýürüdýär. Tesla piramidalar atmosferadaky elektrik togyny özüne çekip toplayan kuwatly generatorlar diýip ataplayan eken. Olaryň depeden näki boş ýerde bolsa, öňýörýte bir mexanizm duran bolmaly diýip öýdýändan pikir etdi. Alymyň pikiriçe ýer planetasi hem tükenmeýän energiýanyň äpet generatory bolup durýar diýär. Dogry bolma ahmak. Ýöne her adam bolsa gelin hakykata has ýakyn çaklamanyň piramidalary adamlar gurupdyr diýen çaklamanyň üstünde şu pysatda durup geçäýär. Misirliler näde piramidalar beýle takyk laýyk gösgöni edip gurmagy başarypdyr. Bolsa bar. Biziň döwrümizde bir giden tehnologiýalaryň ösen döwründe bu zatlar elbetde
akla kırma. Nädip olar agramy näçe tonnalyk bolan daşlar şonça aralyga daşak getiripdirler. Iň esasy adam nädip daşlary şeýle bir laýyklap bir-birini goly ýetip goýupdyrlar. Welin şu wagtam olaryň arasynda hatda kagydam salyp bolan. Hakykat, ilki bilen Misir piramidalarynyň syryny aşşak bolup finanşan alim, taryhyň atasy adyny alan meşhur Herodot. Ol dünýäniň bu täsirliginiň guruluş hakkynda ilkinji çaklamalar öňe sürüp başlatdyr. Herodotun ýazyşyna laýyklykda Cheops tutuş Misir halkyny iki bölegi bölüp piramidanyň guruluşyna işledipdir diýär. Birinji topara Arabiýa dağlaryndan, daş karýerlerinden Nilin kenaryna daş bloklaryny daşapdyr. Beýleki topar, ýani ikinji topara bolsa Liviýa dağlarynyň etegine olar getiripdir. Piramidanyň guruluşyna taxminan 100.000 adam işlepdir. Guruluşçular her 3 aýdan çalışypdyrlar. 10 ýyla çeken zähmetin netijesinde bloklary derýa daşalýan yol gurulupdyr. Herodot Misirliň äpet daşlary agaç demokratlaryň kömegi bilen galdyrypdyrlar diýip belläp geçipdir. Ýöne alymyň özüm bu zatlary şol ýere göçüp baran greklaryň dilinden ýazyp alypdyr. Ýani olandan anyk tahyp maglumat däl bolup biler. Siz telekeşi önümü öldürüyor. Siz telekeşi önümü öldürüyorsunuz. Ya da hizmet veriyorsunuz. İşte üstünlük kazanmak için size neme gerek? Elbette mahabat. Ol sizin brandinizin tanınmağına kömek eder. Mahabatlar dürlü bolýar. Onun içinde en neticeli bolsa sosyal torlarda goýulan mahabatlar. Dünýäniň islenip günjeginde adamlar internetin üstü bilen sizin mahabatyňyzy görüp bilerler. Türkmen portalam size şeýle neticeli mahabat hyzmatlaryny ödürleýär. Siz bu saýtyň iň meşhur gepleşlerini öz mahabatyňyzy ýerleşdirip bilersiz. İsleýän suratyňyz, isleýän ýazyňyz, habarlaşmak üçin maglumatlar, hemmesi isleýän gepleşiňizde goýular. Türkmen portal neticeli mahabat platformasy. Piramidalaryň 2000 ýyl ozal nähili gurulanlygy bolsa Greklar, elbetde Greklar aňarda dursun. Misirliň özüm diýibinden bilmeýän ekler. Sebäbi haçan döräni belli däl. Ýani Kleopatradan Kleopatra şonu görüp şoň ýanyna gelgen ýani eken. Misir ba kadim zat hökümeti ýani eken şoň eken. Alimler öz gününe goýmaýan sowallaryň birim nädip Misirliler şol döwürde daşlary şeýle gönük kesip bir-birine laýyklap goýupdyrlar. Fransuz kimigi Joseph Davidovich bloklary daşdan näle ütköşük Misir betonundan goýupdyrlar diýip, ýani ýasapdyrlar diýip çaklaman öňe süripdir. Ýöne barwaglar bu çaklamany ýalany çykartdyrlar. Geologlar, paleontologlar bu äpet bloklaryň hakyky tebiği daşlardan kesilip ýolup ýasalanmagyny suwd etmeye başladylar. Ýöne ýene bir jedelli sowal, agramy 2,5 tonnadan 15 tonna aralygyna ýan hyýal düşünýär. 35 maçyny äpet daşlary Allah warranyň ýani bir ýeriň karýerlerinden nädip guruluş meýdançasyna şeýdip getirmeli. Bu sıryn tägän sarlygyna galardy. Welin 2013-nji ýylda Cheops'un piramidasynyň guruluşyna rahmet çeken prarablaň biriniň gündüligi tapyldy. Maridmi ya elbette Mernermi adı dolur anyklanmadyk bu prarab gündüliginde her günkü edýän işler hakynda özçe bir hatabat çykýar. Ol piramidanyň guruluşy hakynda iki gurrun berip iň esasy syrnam açyp gidipdir. Görülip oturulsa daş bloklary edil piramidalaryň düýbüne ýörüýte çekilen kanalynyň kömegi bilen gaýykda eltýän ekenler mehrim. Şeýle kanallaryň birini belli Amerikaly arheolog Mark Leonard tapmagy wasuwd etmeye başlady. Bundan başga da gadymy guruluşçy hiç keli Misir betonunyň ýokdugyny suwd etdi. Onuň ýazgylaryna bloklaryň granit taşyndan kesilip ýolup alnandygy anyk aýdylýar. Ýöne bugün nölegem hemme soralara elbetde jogap berip bilen ol esasy açman gidipdir. Nädip bu bloklardan piramidan düzüpdirler, ýani nädip onu ýokary çykarmalar bar, nädip olary işledipdirler. Piramidalaryň guruluşynyň syry biziň pikir edişimizden has aňsat eken diýip Fransuz hem Britan arheologlaryna taýýarlar. Näme üçin? Olar äpet taşlary galdyryp gerek ýerlerine ekidýän enjam tapdylar. Ol enjam pandus eken. Ýani pandus diýmezde gadim pandusyň ýaşy 4500 ýyla deň bolup çykypdyr. Şeýle pandusyň üstünde daşlar kiçirek saniýeler mindirip, agaç pürtlerden geçirilen tanaplar bilen çekip galdyrypdyrlar.
Fransız arxitektori Jean-Pierre Gudin başka bir pikir öňe sürýär. Onuň aýdyşyna laýyklykda Beýik piramida iki aýry spiral eňitin kömegi bilen gurulypdyr. İki tan aýry spiral. Biz gurrunmyzda esasan Keopsň piramidasyna adap geçdik. Ýöne gadymy Misirde piramida gatken. Olaň sany takminan 140 ýetýär. Piramidalaryň içinde iň gadymysy biziň ýamyzdan öňki 27-nji asyrda gurulan Djoseryň piramidasy. Gizadaky piramidalar Sfinks goraya diýip ataplanýar. Elbetde Sfinks dünýede iň uly monolit heykeli ataplanýar. Onuň ýerde Khafra adly faraonyň meňdip ýasalyp çaklanýar. Piramidalar hemmesi Nil derýasynyň Gunmatar kenaryna gurulypdyr. Bu kenar Misir riwayatlaryna dünýeden ötürleriň şaly hasaplanýar. Gadymy Misirliler faraonlary jaýlarlaryna piramidalaryň içinde adama durmuşda gerek bolajak tatlaryň hemmesini epesli altyn, gümüş şaýdetlerim daşaýan ekenler ýanyna goýmaly. Olar öz hökümdarlary o dünýede şol zatlar ulanır diýip inanýan eken. Piramidalaryň ilkinji iň meşhur arxitektori Imhotep bolupdyr. Ol alim, injener hemem Luqman eken. Imhotep birinji piramida bolan Djoseryň piramidasyny gurduran adam hesaplanýar. Qur'anna ýagny mumya filmlerini tomuşadan bolsaňyz elbetde mähkemalary bu atyda elbetde känýerde eşdiler. Filmde esasy mumyanyň ady Imhotep diýip tutulýar. Olam şol adamy hormatlar. 12-nji asyryň hükümdarlarynyň biri Gizadaky piramidalary yumurmaga filmleşipdir. Olam Misir'in sultanı Al-Aziz bolupdyr. Ýöne ol sultan näse janysy da ýekeji piramidany yumurup bilmändir. Onuň bar eden işi Menkaur'un piramidasynyň bir diwaryna oy ýasapdyr. Ol başga eden işi. Piramidalar ilk başda ýalpylawk ak hek daşlar bilen örtülipdir. Onsoň olara gün düşünde piramidalar lowurdap, edil gymmat baha daşlar ýaly şöhret açýan eken. Alimlaryň aýtmagyna görä, olar hatda aýyň üstünden görnüpdir. Piramidalaryň üstüne piramidion diýilip adlandyrylýan daşlar goýulypdyr. Misirliler ona benbenet diýipdirler. Piramidionlary adyndan belli bolşýaly piramidanyň üstünde granit daşyny ýasapdyrlar. Soňam daşyň ýüzüne altyn çaýlan mis bölejiklerini ýelimek çykypdyrlar. Ýeke altynlar. Olaryň ýüzünde de faraonlaryň atlaryny, derejelerini ýazdyrylar. Piramidionlaryň birim piramidalaryň depesinde saklanyp galmandyr. Ýöne her ýerden tapylmak başarypdyr. Biziň döwrümizde kelip eserleri ýokdy hakykatdan bar. Olaryň käbirleri Kairyň muzeýinde saklanýardyr kuwatan. Piramidalaryň ýene bir aýratyllygy daşlarda näçe asty bolsa bolubersin olaryň içinde gyşyn ýa-da elmidama 20 gradus. Töwrübi aram kuwatan. Her piramidanyň guruluşyna takminan 20 ýyl gitýär eken. Bu bolsa köplenç bir näçe piramidanyň gurulmagyny anlatýar. Köp kişi olary gullar gurandyr diýýär. Elbetde belli bir fikir. Aslında bolsa ol beýle däl. Piramidalar hakyna tutulan işgärler gurulypdyr. Piramidalaryň içinde nämeler ýerleşýär? Älim aýdyşmy diýýäli, olarda faraonlaryň guburunyň başga da boşluklar, dürli otoglar bar. Alimler muny rentgenden hem has güýçlü täze tehnologiýalaryň üstünden anyklapdyrlar. Keopsň piramidasynyň demirgalyk böleginde uzunlygy 4,5 ýa 4,5 metre deň bolan kiçirek boşluk tapylypdyr. Ol bir tarafa aşaklap gidýär. Alimler ol geçelge bolupdyr diýip hasaplaýarlar. Esasy galeriýanyň ýokarsyna uzunlygy 30 metreden geçen ýene bir boş ýer tapyldy. Tarihçiler bu otogdan piramidanyň merkezindäki gubura geçip bolýar diýip hasaplaýarlar. Ýöne bu da diňe bir çaklama dogry. Otogyň näme üçin goýulylygy belli däl. Käbir alimler bu otogda faraonyň baýlyklar saklandyr diýär. Ýene biriler bolsa ulanyp ýetişilmedik gubur diýip hasaplaýarlar. 1798-nji ýylda Napoleon Bonaparte Misiri çöküp barýar. Hemmemden bilşime diýýär. Şeýdem Ýewropa üçin Misiri açýar, ýani nämedigini bilýärler. Ondan Ýewropalyň hemmesi bu ýurt bilen gatnaşyp başlatdyrlar. Mumyalar satyn alypdyrlar, piramidalar görmäge syýahyda gelipdirler. Napoleon beýik piramida baranyna, onuň daşlary Fransanyň daşyna boyu 3 metrlik diýwar gurmagda ýetýär diýip öýdýänler belläpdir. Köp kişi Ridley Scott'un Napoleon filmini gören soň Sfinks'in burnuny bu serkerdäniň goşullary topatyp döwükdirler diýip hasaplaýarlar. Ýöne alimler bu pikir ýalany çykardylar. Sfinks'in burnu döwülende Napoleon entek dogulmandyr. Ýene bir täsin maglumat Keopsň piramidasynyň koordinatlaryna, ýagny ýerleşýän ýerindäki sanlar hemem ýagtylygyň tizligiň nyşanyna gelýän sanlary 1.5. Düşündirip bildimmi? Humman dinle. Ýagtylygyň vakuumdaky tezligi sekundda 299.792.458 metrede. Keopsň piramidasyň demirgalyk giňişligiň 29,9792458 derejesinde ýagny şol gradusyna ýerleşýär. Mähriman tomoşaçylar, şunuň bilen dogry biz bilesiň gelýän gepleşiň piramidalar hakynda sany tamamlaýar. Elbetde piramida hakynda bu biziň birinji gepleşigimiz bolar diýip öýdýär. Gepleşik goňumyzdan turan bolsak maňsuratda like bilen gollan hemem tesir ýazmagy unutmaň. Çünki öňküm etişme diýäli, elbetde siziň kommentariýalaryňa tesirleňiz. Okaýas we size gerek bolan
ýazılan materiallary ýürüýte dörözli toparmaz bilen jan çekip gözläp olaryň tahkikligyna, näme tahkikligyna ýürüýte alymlar akademiýasy we başga bir näçe bilim edaralary bilen oturup deriňäp, ondan soňra size ýetirýär mehribanlar. Şo sebäpden siz Türkmen portal websaytymyzyň ähli gepleşiklerini şol sanyna biletin gelýär gepleşiginiň hem anyk tahkikligyna we siziň iň atibarly maglumat çeşmetliğine de hiçbir şüphelenmez bilersiniz. Yine kullanımızda yeni gepleşiklerimizde mehribanlar görüşýänçek hoşça kalın. Ve elbette özünüzden hoşça kalın.